Salam kime? Yine size Kopuz Medya'nın täzelik. Ne şu wagt ýaş aýtmyşymy maksat Huda berdi, ifle söhbetde çykdy. Maksat täze klip çykardyňy mal küýsedim diýip. Ana şu klipde bir söz bar. Sana beren wagdalym salgymdan çykmaz diýär. Salgym näme bolýar düşündük bersen. Salgym bir köýnerek söz bolup bara ýadymdan çykmaz diýen maýynda ýa-da Ýadymdan çykmaz. Sana beren wagdalarym salgymdan çykmaz ýa-da sana beren wagdalarym ýadymdan çykmaz diýen. Toýany. Sağ ol maksat. Ne şu täze proýektler hakda bu gurrun versen. Ne tip boda o? Öňümizde birden işler ýani planlaşdyrýar, ne tip boda? İnşallah sünnük. Ýetip durar. Sağ ol maksat. Nämesin täze döweden mediýada, Kopuz Medyada üstünlikler arzu etýän işlerde şowluk bolsun. Kaltasın güller, gözde